Şu günler Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň öňünde adamlaryň uly nobatlary emele geldi. Bu ýere üşen ilat öz öýlerinde agyz suwunyň elektrik energiýasynyň tebii gazyň sarp edilişini hasaplayan enjamlary barlygdan geçirmäge we yaramlylyk möhleti dolan hasaplaýjylary täzesine çalışmaga howluk ýary. Şäherder etraplaryň köçelerinde suw, tok we gaz hasaplaýjylary vilayat merkezindäki türkmen standartlar gullugynda barlardan geçirmeň zerurdygy barada bildirisler atyldy. Munyň ýanynda Seydi, Dänew, Sayat, Farab we Çärçew etraplarynyň ýaşaýjylary Türkmenabada gelip başladylar. Dip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Onuň maglumatyna görä uly nobatlaryň ýene bir sebäbi ýaşaýjylaryň öz hasaplaýjylaryny barlygdan geçirmek işlerini ýylyň ahyrına çenli amal etmäge çalışýandygy bilen baglanyşykly. Ýylyň ahyrynda ýa-da başynda köp ýaşaýjynyň hasaplaýjylarynyň möhleti dolýar. Eger adamlar onu wagtynda çalışmasa, onda olardan gazy, suwy we togy hamaly giýji gündüz ulanandygy barada tölü galynýar. Meselem, men 2021-nji ýylyň ahyrynda sol ýyl üçin ähli tölegler geçirdim. Men şu ýylyň 11 aý üçin heniz töleg tölemedim. Sol arada fevralda hasaplaýjymyň möhleti geçen bolsa, onda menden tutus 11 aý üçin 3 hesse köp töleg alýarlar. Dip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Türkmenabadly ýaşaýjy aýtdy. Bu waka Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurtda ilatyň suwdan, tokdan, gazdan peýdalanyşyna edilýän hyzmatlaryň tölegine gözegçilik etmek wezipesiniň pesdigine nägilelik bildirmeginiň ýanyna gabat geldi. Ol bu barada halk maslahatynyň 23-nji noýabrda geçirilen mejlisinde aýtdy. Bu işe başlandy, ýöne ol ahyrına çenli ýerine ýetirilmedi we köp ýerlerde şeýle ýagdaý häzire çenli hem dowam edýär. Agyz suwunyň elektrik energiýasynyň tebii gazyň sarp edilişini hasaplayan enjamlaryň oturdulmadyk ýerleri bar diýip Berdimuhammedow biz şeýle ýagdaý bilen hiç wagt ylalaşyp bilmejekdigimizi we bu urlarda tertip düzgünü ýola goýjakdygymyzy berk duýdurýarys diýdi. Türkmen hökümeti ilat üçin elektrik energiýasyna gaz we suw ýeňilliklerini 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan ýatyrdy. Ýurdun şol wagtky prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 25 ýyl ozal gerdilen ýeňillikleri ýatyrmak kararyny ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ilatyň has gowy ýaşap başlandygy we döwletiň goldawyna mätäş däldigi bilen düşündiripdi. Şondan soň ýaşaýyş jaýlarynda elektrik, gaz we suw hasaplaýjylary oturtmak işleri we onuň talabalyk işleyişine gözegçilikler güýçlendirildi.